Salam mehribanlar. SYRLY temizin bu edeki sanyny hemmeňizi hoş gördük. Biz bu edeki sanymyzda konkurs geçirmekçi bolýas. Konkurs barada maglumatlary videoň sonuna bilip bilersiňiz. Hanan da bolan wakamyza geçelim. Bilşiňiz ýaly adamlar bu durmuşa diňe bir gezek gelýär. We onu diňe geleceğiň arzularyna gezip, häzirki durmuşyň lezzetini alman ýaşamaklyk kämil gowdalmyk diýen. Biz elimizdäki bar zatlaryň öte görügimizdäki adamlaryň gadryny bilip ýaşamalydyrs. Ýogsam geleceğimiz boş we ýaňy bolup biler. Gelin onda biz size bugün Kerim adly şadyan bir ýaş ýigdiň hekaýasyny görüň bereliň. Kerimiň hemme zady öz şahsy pikiri garaýşy bardy. Ol hiç ýyly tertip düzgünlere gulak asman, öz bileni edip ýaşaýardy. Şeýdibem ol islendik ýerde köpçüligiň merkezinde bolýar. Mektep ýyllarynda Kerim jurnalist bolmak üçin okaýar. Azabyna görä-de uniwersitete girýär. Oňa fakultet tarapyndan gyzykly gözlegleri we adaty bolmadyk ýazyw stil üçin ýokary baha berilýär. Şolar wagt uniwersitete onuň göreldeligi üçin käbir kemçilikler gözlemilýärdi. Ol şeýle ýakymly we özüni çekinji bolup, ol islendik adam bilen umum dil tap bilýärdi. Elbetde şeýle akylly ýigit derrew her bir gyzyň üstüne özüne çekýär. Uniwersitette gyzlar oňa aşyk boldular we gizlinlikde ýüregini kazanmany umyd etýärdiler. Bu ýigit özüni alyp barşy we şeýle akylly bilen islendik gyz bilen tanyşyp biljekdi. Isle model bolsun ýa-da bir başga bir ajaýyp gözül gyzlaryň biri. Şeýle de bolsa näme üçindir Kerim düýünden başga bir gyzy halady. Ol gyz onuň öz grupdaşy Jemaldy. Jemal şeýle asuda gyz bolup, ol özüniň sadaligi bilen beýleklerden tapawutlanýar. Jemal kiçi şäherçede adaty maşgala dolalýar we uniwersitette okumak üçin paýtagta gelýär. Ol çağlygynyň köp wagtyny enes bilen geçirdi. Ejesi bolsa maşgala pul gazanmak üçin elmydama işleýärdi. Kakasy barada aýtsak, ol Jemal dünýä ininden soň derrew dünýäli maşgalasyny terk edip gidendi. Şonuň üçin onuň kakasy hiç ýadyna düşmeýärdi. Gyz edepli, mylaýym we bir näme sadarak bolup ýetişýär. Ol ähli adamlaryň gowy we ak ýürekliliklerine ananýar. Hatta Jemalyň gowuny degilse-de, ol adamlara aňsatlyk bilen bagyşlaýar we edilen ýalňyşlyklary derrew ýadynan çykarýar. Ajaýyp günleriň birinde Kerim Jemalyň elinden tutup auditoriýaň içine girdi. Muňa haýran galyp duran kursdaşlary uniwersitetdäki iň akylly ýigit bu ýöneke gyza näme tapdyka diýip pikirlenýärler. Kerim arkasyna kapyşyrdyly gyýwaty eşitmedik bolup özüni alyp barýar. We şol günden başlap olar hemme ýerde bilelikli görünýärdiler. Kerim Jemala şeýle mähirli garap, günde-güne oňa ajaýyp garaşylmadyk sowatlar etýär. Ol Jemala has şunakay jogapkärli we ygtybarly garaýar. Hatta muallimlerim sapakda Kerimiň ütkendigini aňýardylar. Jemal haçanna Kerim bilen daşyna çykanlarynda töwerekdäki gyzlar görüplik edip, pışyrdaşyp özleriniň ýakymsy sözleri bilen Jemalyň ýüregini agyrtýardylar. Kerim her gezek Jemala bular ýaly biderek zatlara kellesiniň agyrtmadylygyny, onuň özünden başga hiç mesele etmejegini aýdyp köşeşdirýär. Şeýdip Jemal ýanyndaky söýgüsine tüý sürekden ananýar we oňa ören aşyk bolýar. Ol özüni dünýädäki iň bagtly gyzlaryň biri ýokmuny hasap etýärdi. Ýyllar geçýär. Aşyklar uniwersiteti üstünlikli tamamlap, neşriýat karhanalaryna işe girýärler. Utoranlarynda kursdaşlary, jüwitleri, süýgi, bagty we berk maşgala arzu edip, toýlaryna garaşýandyklaryny ýatlatýarlar. Kerim bilen Jemal duşman dowam etdirýärler. Ýöne olar hersi özleriniň aýratyn öýlerinde ýaşaýardylar we soňky wagtlar işçiniň köpdigi sebäpli bir-birlerini görmäge hem wagt tapmaýarlar. Gyz bu boluşlary barada gatarly diýýärdi. Ol Kerimi küýseýär we hemiş onuň bilen bile bolmak isleýär.
Ýöne gündelik işleri olaryň arsyna ulakan böwet bolýardy. Kerim köplenç Jemal jaň edende hem oňa jogap berip bilmeýär. Bir gün Jemal kesitli bir karar bilen Kerim'e jaň etýär. Ol oňa indi bilelikde hereket edip bir öýde ýaşasagyň bolar diýip soraýar. Kerim buň bilen alışmaýar. Ol intäk maşgala gurmaklygy, howluk masalar hem boljakdygyny, ilki işlerini dol düzene goýmalydyklaryny, ondan soňra hemme zadyň ýer-ber boljakdygyny aýtýar. Hemen bu günler ejem biraz ýaranok. Men oňa seretmeli diýip jogap berýär. Söýgülsinden bular ýal jogaba garaşmadyk Jemal lapy geç hale geldi. Ýöne ol ýene-de bolýar. Sen onda arkaň işleriň bilen bolyber diýip jogap berip telefonu goýdy. Kerimiň ejesi maral gelince Jemal gatyk berýärdi. Ol pespäl we zähme söýür gyýdyň öz ogly üçin ajaýyp gelin boljakdygyna inanýardy. Jemal bilen maral gelince gowy ısynışypdylar. Maral gelince oturanda ogluna ören gowy saýlandygyny we derewrak toý etmelidigini ýatlatyp durýardy. Ýöne näme üçindir Kerim toý temasy açyldygy onu derew ýapmak bilen bolýar. Şol başagyly günleriň içinde Kerim öz hakda hem hakykati bilýän ýeketäk dosty Ilyasy görmäne wagt tapýardy. Ýigit köplenç agşamlaryna diň çalyp Ilyasyň öýünde kompýuter oýunlaryny oýnamana gitýärdi. Bir gün Ilyas Kerimden näme üçin intägem Jemala öýlenmeýändigini soraýar. Ol ondan üniversitetde okuyan döwrüňizde madama bile bolandyklaryny, inni bolsa näme üçin onu görmände gitmeýändigini soraýar. Biz siziň okugy törendan soň derrew toý etmekligiňizi garaşýardyk. Sen näme üçin oňa intägem toý etmekligi teklip etmeýärsiň? Ol sen üçin ören ajaýyp gelin bolardy diýip aýtýar. Özüm ol sen üçin ýürekden söýýär. Eger ol meniň söýgülim bolan bolsady, mene biderek wagt ýitirmezdim. Derrew toý ederdim diýip aýtýar. Kerim dostunyň görnüňinden diňläp bolup oňa şeýle jogap berýär. Hawa, Jemal goýuz, meni hem söýýär. Ýöne näme üçindir soňky döwür meniň oňa garşy hiç öwsüm ýok. Dogrymy aýtsam hiç gyzykly däl. Öňler onu ýitirmekden gorkýardym. Inni bolsa onuň hiç ýer gitmejegini bilýärin. Şumat hemme zat gowka onu ýitgetmek näme gerek? Ilyas bu sözleri eşitip dostuna gahar gelýär. Sen şeýle bir egoist. Sendin özüň barada etýän. Gyýdyň näme haldydygy barada gyzyklanmaýarsyňmy diýip çanykyar. Kerim Ilyasa, senim ejeme bolup başlamasana diýip teman ýapýar. Şol wagt birden Kerimiň telefonuna jaň gelýär. Ol oňa seretmeýärim. Sebebi ol Jemaldyr häzir aýlap özü goýar diýip arkaýyn oturýar. Ýene-de 2 saatdan soň telefon jyňyrdy. Kerim ýene-de telefony Jemal dürüýtüp almaýar. Ýöne jaňlar hiç goýmaýardy. Ilyas dostuny bar belki bir gyssagly bir zat bolandyr. Tur aljaňy diýip uğratýar. Barıp görse oňa ejes jaň edip duran eken. Kerim geň alyp telefon aldy. Eje, salam gomy aýdylaryň. Ejesi. Oglum, meni bagyşla, hemmesi men günäm diýip aglaýar. Eje iýilikmi näme boldy? Näme aglaýarsyň? Ejesi. Oglum, men häli birden özümi erbet duýup saňa jaň etdim. Senim telefona jogap bermäň soň näme etjem bilmän Jemal aýladym. Olam derrew hemme zadyny taşlap men ýanyma howlup gelýärkä, ýolda ulug helakçylygyna uçurap aradan çykdy. Oglum, hemme zady men günäkär. Men oňa jaň etmedik bolsam bu zatlar bolmazdy. Meni bagyşla oglum diýip aglaýar. Kerim elindäki telefon nädip ýere gaçyrany bilmedi. Ol bu zatlary eşitip doňup galypdy. Ilyas dostuna teselli bermekle sinenşär. Ýöne doňup galan Kerim nämedigini hiç aňşyrmaýardy. Ol birden
Jemal maňa jaňa den bolmaly diýip eli titrep telefon alýar. Açyp görse Jemal'ın SMS gelendigini görýär. Ol SMS şol ulug helakçylygynyň öňürtüği ýazylan SMS eken. Ol onda: "Ezidim, ejeň biraz hastalanypdyr. Men onuň ýanyna barýan. Sen arkaň işleriň bilen boluber. Men ejeňi özüm seretýän" diýip ýazylan eken. Kerim bu SMS okap gözünden ýaşlar paýyrdap gaýtýar. Ol: "Şol wagt men jaňalan bolsam bu zatlaryň bolmajakdygyny düşünüp şeýle könüp aglaýar." Biz hem durmuşda elmidama elimizdäki zatlaryň gadryny haçanda ýitiren mahalymyzdan ýarys. Käwagt elimizdäki bar zatymyz baky galar öýdýäris. Durmuşdaky möhüm zatlarymyza degерli gadar goýmaýarys we olaryň indi hiç ýere gitmejekdigine ynanýarys. Şonda diňe elkenç betbaçylyklar ruhumyzy oýaryp gözümizi açýan ýaly görünýär. Ondan soňra ýöneköý zatlaryň we gatnaşyklaryň näme derejede hyzmatlydygyny düşünip başlaýarys. Şonuň üçin ýakynlarymyzy hiç wagt ýatdan çykarmalyň. Olaryň gadryny wagtyna bileliň. Sebebi ertiriň näme boljagy belli däl. Şeýlelikde wideomuzy tamamlamak konkurs barada da aýdyp geçeliň. Konkurs tesbir ýazmaklyk boýunça bolup, onda 2 saniýeň jimez bolar. Tesbirleriň ikisi de 50 like'dan geçip, en köp like alanlara hersine 50 mana sowgadymyz. Hanonda başlalyň, hemmeňizde üstünlük, häzirlikçe hoş, sag bolun.